Esselamu aleyküm hormatly dostlar, tanışmışlar. Dünyanın haýsy künjeginde ýaşaýan bolsaňyz, işläp biren bolsaňyz, okap biren bolsaňyz, haýsy işlerde bolsaňyz, nähili pikirde bolsaňyz hemmeňize ýakyn salam etýär. Hemmeňize jan saglyk we işlerinde islik arzu etýär. Men öz şahsy pikirlerimi siz bilen bölüşmek bilen şeýle öz häzir pikirlerimi size ýetireýin idim. Her döwletiň öz işine ýalak dürli ýagdaýlar bolýar, ekonomi ýagdaýdan, syýasy ýagdaýdan, medeni ýagdaýdan, başga ýagdaýlardan. Şoň üçin her bir döwlet öz halkyny başarsa gorajak bolýar, parahatçylykda alyp barjak bolýar. Öz bilişine ýalak Türkmenistan biziň ata watanymyz, Türkmen elimiz, men bellek geçen Facebook'lamda, YouTube'lamda we şonuň ýaly başga imomda we başga alyp barýan pikirlemde. Türkmenistan biziň ata watanymyz, mugattas ýurt we Türkmen sähra biziň Türkmen elimiz diýip belleýär. Ýani Türkmen sähra diýdigim bütün dünýä türkmenlerine gözegine tutýar. Her bilişine ýaly her bir ýurtda parahatçylyk aslında käbir syýasy ýagdaýlara, medeni ýagdaýlara, ekonomi ýagdaýlara göz ýetirsen bolýar. We öz pikirlerini amala aşyrsan bolýar. Öz bilişine ýaly 1991-nji ýylyna Türkmenistan ata watanymyz garaşsyz boldy, bitarap boldy, öz başlyk boldy. We ýaňam şu öz bayramçyklaryny bellek geçdi. Biziň daşa ýurtda ýaşap beren ýagdaýymyza sinetsek, diýsen aparahatçylykly we ýaxşy niýetler bilen alyp barylýar. Oňa mesal üçin ýa-ni Mars şäherinde Türkmenistan şäherleriň biri Mars şäherine Köwüş zawady gurulypdyr. Köwüş zawadydan käbir işçilere iş tapyljak olan uşaklarına çörek getirip bererler, maşalaryny ekläp bererler, iş tapyljak hasam bir gawzat, bir bitonjy zat. Ýa-da başga karhanalar, zawatlar gurulýar ýa-da gelecekde ýurdun plany var gurmakda. Bir daşa ýurtlaryň arkalaşylygy bilen, ýurdun parahatçylygy bilen. Biz oňa bir gowanmaly, bitonmaly. Her bir döwletiň bir halam zady var. Onam özüňiz bilişiňiz ýalak içki siýasatyna goşuşmak. Bir, ikincisinden eline ýara almak. Erkin ýara bolsa, halam ýerler hiç ýurtda, hatda Kanadada da, başga ýurtlarda da. Emma oň hakynda gurrun etsek, gurrun köp bolýar, meselem oň üçin wagtyňyz aljak bolmaýar. Ýöne aýtjak bolýan zadym, döwletiň alyp barýan siýasatyna garşy ýa-da narkotik iş taşıyanlar var. Narkotik cisimler satýarlar, adamlar da aýlýarlar. Onuň başga yara uğruna iş taşıyanlar var. Onuň döwletiň siýasatyna garşy gitýärler var. Oň üçin hem döwlet her näse öz parahatçylygyny gorumak üçin şu ýagdaýlara özleri uly üns berýärler. Döwlet organlary, döwlet işgärleri, içeri işler ministrligi, o daşary işler ministrligi, ondan soň howpsuzlyk komiteti, ondan soň goşun ýaragy we dürli organlar. Şoň üçin biz her hili bolsak, her ýagdaýda bolsak, dünýäniň haýsy künjeginde bolsak, biz öz ata watanymyza, ilimize, günümizde alayçyda esasen parahatçylyga üns bermeli. Ýa-ni bir gidijek bir ýagdaý bolup geçipdi. Ýene gelecekde de käbir ýagdaýlar bolmagy mümkin. Gatar diýen Arap ýurtlarynyň birine talibanlar, ýani şu wagt Awganistan döwletine garşy gidip ýaragly güreşýär, ýaragly uruşýar. Şolar bilen Awganistan döwlet ýolbaşçylary birlikde oturuşdylar. Parahatçylyk öňe sürmek üçin. Emma bir siýasatda kagaz ýüzünde bolup galýar. Halk bolsa diýsen rejir çekýär. Awganistan halky hem ekonomi ýa-da otada uruş gidip otyr, hem de ýaragly uruş gidip otyr, hem içsizlik gidip otyr, hem de narkotikler satylyp otyr. Adamlar düýbünden içinden wataşyna zaýlap otyrlar. Şoň üçin biz gözegine tutup görsek, Türkmenistan ata watanymyz şu zatlara garşy gitýär. Ýani parahatçylygyny goruýar, bir narkotik cisimlere garşy gitýär, iki üçüncüsünden her näse öz raýatlaryna, ýurdun içine başarda iş bilen üpçün etýär, iş bilen ýagdaý bilen üpçün et bilmese de
daşa yurtta gidip işlemen için şolara yağda döretyer. Ellerine milli pasportlarını veriyor. Onun için biz haysi yurtta yaşayamazsak durlu fikirler bilen biz yurdumuz için, özümüz için adablarımızı hükmen saklamak gerek. Bizim daşa yurtta yaşayıp görsen siz palani bitsin adını tutulmuyor. O tayda sen öz yurdun adı tutuluyor. Türkmenistanlı değil yer. Türkmen doğullarımız deyip aydılmalı. Türkmenistanlı deyip başı yerde nemede biz öz doğulumuz ya Oğuzhanistan'ın Türkmen doğulumuz. Oğuzhanistan'ı toprağını yaşayıp veren. O da bizim öz Türkmen doğulumuz. Biz tarihi çeşmelere göz asınarsak ön Türkmenlerin öz toprağı bolan şu yurtlar. Ama dürlü yağdaylar ölen, revlesiler ölen, urşlar ölen ya yani Rablesi yağdaylar bilen, başka yağdaylar bilen Türkmenlerimiz bizim daşa yurtlara çıkan ya daşa yurtlardan bir yurdun içine gelen dürlü yağdaylar bilen. Ona girsem tarihi çeşmeleri var. Tarihi çeşmelerini gözevini alsanız, tarihi çeşmelerin içine girseniz özünüz bilersiniz. Şunun için parahatçılığı, asudalığı, Türkmen ata vatanının alıp barayan siyasetini, içki ve daşka siyasetini, diysen tüysürükten kollayılın, bir son mant hakkıdır. Yönü kabir yağdaylar var, şartlar var, doğru aytyanız, ekonomi yağdaydan, medeni yağdaydan, siyasi yağdaydan. Bu yağdaylar öz vaxtınca, öz çırşırımlı yağdaylar, o vaxtınca zaten onlar yavaş o meselelere çözülüyor. Aslında çözülüyor. Türkmenistan, Atavatan, bütün dünya devletleri paraqaçıqda yaşasalar. Paraqaçıqda olsalar, asuda olsalar, birek onu ekonomi yağdaydan araqatnaşıqda olsalar, medeni araqatnaşıqda olsalar. Biz düşmançılık edip ya etcek bolup ne hemen uçacak boluyuz. Hiç birdadı. Düşmançılık buna hiç birdat utulmuyor. Elbette utturuluyor. Şu açan görüyorsunuz her yurtta, kabir yurtlarda, her yurtta da yaşlar canını feda ediyorlar. Yaşlar da ailene otuyorlar narkotik serişteler bilen, araklar bilen, siyasi kabir yağdaylar bilen, ağ düşüncen bulaştırma bilen. Aysan ayda oturmalı diysen diye oturmalı. Men sizin uzak vaktiniz alacak olmayan yani bir öz fikrimi size bilen böyle şey neydim. Koşan neydim. Öz biçimde yalak men Facebook adına, Tuğakış Türkmen ilmi adına, İmam Tuğakış Türkmen ilmi adına, YouTube'um Tuğakış Türkmen ilmi adına, YouTube'larım neçe görünüşü var. Nom telefonumu ben verdim. Kelleri İmam'a giriptirler. Berin kodu Amerika bilen Kanada'nın kodunun başlangıcı birlik. Ondan sonra 416 901 95 73. Men şu numar telefonum. Aslında gerek bolsa, fikriniz var olsa, iş bilen, ders bilen ya başka yağdaylar bilen ya başka fikirleriniz var olsa biz fikirlerimizi bölüşüp bileriz. Elbette doğru plajit fikirde, doğru niyette. Atavatamızda, ilimizde günümüzde, doğan anlaşımızda biz gufalı olmakta, birek hilamakta, birek hürmet koymakta. Biz haçan ne olsa birek hilasa hürmet koysak, devletimize hürmet koysak, devletimizden bize hürmet koyar. Men aytılacak kemçilikler yok deyip, kemçilikler var. Sanlardan köp, ama kemçilikler o cencal bilen, urş bilen ya başka bir natan kabir fikirleri bilen, siyasi yağdaylar ve yurtlarda artık ulanyarlı öl kapma karşılarına onlardan uçacak adın yok. Men Kennedy diyen Amerikan öz prezidenti oluyor Üngracık 1950 yıl 60 yılın aralığına kontrol ettiler. Şöyle filmini görüyorken önem gördüm dokumentalini filmi. Açık olayan adam şu vakitlarda komünistlere karşı görüş gelmişti. O vakitlarda özün düzüşünü diyalak 1917 yılda Lenin'in, Marx'ın, İngiliz'in döremeği bilen ondan sonra olarak kapma karşı ikinci Cihan Urş'un döremeği ondan sonra dürlü yağdaylar, içki yağdayda bolmağı, ondan Stalin'in gelmeği, Khrushchev'in gelmeği, ondan sonra özbülüşüne diyalak Brejnev'in gelmeği, Brejnev'den sonra Chernikov, Andropov, ondan sonra geldi Gorbachev döremeği, Gorbachev'dan yani Putin'in döremeği, Putin'in önce Yeltsin döremeği, dürlü bir içki siyasetler alıp varıyor. Bizde hazır kıynansak demi 20. asırda da yaşayıp bilemezsek savuk urş götürenak. Kabir yurtlarda görüyorsanız ekonomi urş gidiyordu, kabirleri yararlı urş gidiyordu. Ben özüm aytiyanım, yazıyanım, diyanım, az yani, haber mi yani diyet biz.
o yurtları zatları yaradan doldurdular. Yine käbir zatların üstüne geçtikten şu vakt Azerbaycan bilen Ermenistan arasında yaralı uruş gitti. Dürlü yağdaydı. Käler Ermenilerin tarafında bolla, käler de Azerbaycan'ın tarafında. Doğru bir Azeri bizim dilimize yakın. Ama işim yok ola şaylar ya Sünniler. Onun işim yok. Urun tayda parahatçılığı öne sürmeli. O tayda kan dökülüyor. O tayda yaşlar fakir oluyorlar. Yani atalar oğullarının kıyılarından ayrı düşüyorlar. Dünyasını terk ediyorlar. Hemen peydası var. Kime peydası var? Her dağda bir parahatçılıklı çözüp boluyor. Şunun için Türkmenistan ata vatanımız ve siyasetini, daşkı siyasetini, içki siyasetini parahatçılıkla alıp barıyor. Parahatçılıkla üns veriyor. Parahatçılıkla köp pulları harcatıyor. Yurdun bütçesinden köp ençem harcatıyor. Bizim serhetlemez berk saklıyor. Serhetlemez parahat saklıyor. O doğru bir kâbirdatlar gözünüzde görünüyor nedir? Bir girip görün bir, evrenin bir kâbirdatları India'da yaşayış nehilli. Ya komşu yurtlarımızda yaşayış nehilli cemiyeti köp olsa diye az olsa da. Doğru bir bayrakları vardır. Ama Arap yurtlarda nehilli. Şu taylarda adam hukuku, ayarlar hukuku bağımı. Özünüz görüp otuyorsunuz. Nehilli yağdırlar oluyor. Şunun için biz parahatçılığı üns verelim. Silaylen, hormat koyalım, öz vatanımızı, ilimizi, günümüzü, öz vatanımızı, ilimizi, günümüzü silamak, öz devletimizi silamak, biz özümüzü silamak deyip düşünmeli. Biz açana devletimizi silasak, devletten bizi silar. Şunun için Türkmenistan